Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanda 12-nji martda geçiriljek ýerki prezident saýlawlary golaýlaýar. Eýsem dünýä türkmenleri Türkmenistanda geçiriljek ýerki prezident saýlawlarynyň näme garaşýar? Türkmenistanyň öz raýatlarynyň en çemesi Azatlyk Radiosynyň ozalam habar berýäli saýlawlardan köp sada garaşmaýar. Dünýä türkmenleri programmamyzyň bu sany dünýä türkmenleriniň Türkmenistanda geçiriljek ýerki prezident saýlawlarynyň edýän tamasyna arzuw isleglerine gönükdirilýär. Azatlyk Radiosu 3-nji martda Uwan türkmenleriniň milli hereketiniň başlygy Muhammad Kemal Güneş bilen Türkmenistanyny golaýlayan saýlawlar we dünýä türkmenleriniň saýlawlardan edýän tamalary barada söhbetdeşlik geçirdi. Güneş prezident saýlawlaryny türkmen söýer dalaşgärleriň öňe saýlanmagyny arzuw etdi. Hasyýetini Türkmenistanda geçiriljek saýlawlarda ýeke täk dalaşgär prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow synçlary görä has öňe saýlanýar. Onuň saýlaw ýeňişine kesgitli netije hökmüne garalýar. Serdar Berdimuhammedowyň gapdaly bilen başga da 8 dalaşgär hasabalyny. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan dünýä türkmenleriniň wekili bu saýlawlary bilen ýyrhalar insanlaryň türkmen söýer dalaşgärleriň bütün dünýä türkmenlerini birleşdirjek adamlaryň öňe saýlanmagyny arzuw etdi. Kemal Güneşiň saýlawlaryň töweregine arzuw islegi tutuş dünýä türkmenleriniň arzuw islegini şöhrelendirmäni biler. Ýöne ol azatlyk bilen söhbetdeşlikde özleriniň İran türkmenleri bilen, Owgan, Irak, Siriýa, Türkiýe türkmenleri bilen galyp berse de, Ýewropada we Arap ýurtlaryna ýaşaýan türkmenler bilen ýakyn aragatnaşyk saklaýanlyklaryny aýtdy. We ähli türkmenleriň Türkmenistana saýlawlarda täzeçil milli we türkmeni birleşdirjek siýasatçylaryň öňe saýlanmagyny arzuw edýänliklerini aýtdy. Güneş öz sözlerini görnükli türkmen akıldary Mawtumul Pragynyň şygyr fetirleri bilen delillendirip söhbetdeşlige girişdi. Büyük atamız Mawtumul Pragy şöyle diyor. Köňüller, yürekler bir bolup başlar, tartsa yığın erer topraklar daşlar. Bir sıfırada tayar kılınsa aşlar, göteriler ol ikbalı Türkmenin. Diýip Owganystany Türkmen Pragynyň fetirlerini ýatdan aýtdy. Ol söhbetdeşligiň başyna türkmen halkynyň ýakyn taryhda duçar bolan agyr günlerini ýatdy. Bilişiňiz ýani öň soýuzyň wagtynda düzüminde bolan döwletler we şu döwletleriň sanynda da hem Türkmenistan hasaten ösüşlükden iza galan respublikalariň biri. İkinji dünýä uruşunda hem köp agyr ýagdaýlar bilen Şeýlede Owganystany türkmen jahan uruşuna wepat bolan türkmen gerçeklerini ýatdy. Türkmen halkynyň ýakyn taryhda agyr günlere sebäp bolan ony ýene bir gezek noktady. Şu döwründe gerçek türkmenlerimiz, türkmen ýigitleri elden giden we 1948-nji ýyldan 8 derejeli bir ýer titreme Aşgabatda orta geldi. Munda 100 miňlerçe kişi börde Aşgabatda janlaryny elden berdiler. Aradan ayrıldılar. O şu döwürde başga milletler gelip Türkmenistanda yerleştiler. Diýip ol aýtdy. Owganystany türkmen ýetip gelýän saýlawlaryň ähmiýetine göz ýetirmek üçin türkmen halkynyň ýakyn taryhyna göz aýlamagy makul hasaplaýar. Türkmenleriň ýakyn taryhda Sowet Soýuzynyň düzümine 2-nji jahan uruşyna gatnaşmagy 20-nji asyryň ortalaryna türkmen paýtagtynda bolan elhenç ýer sartygyny garaşdyrlykdan soňra türkmen baýdagynyň döredilmegi we ondan soňky geçen döwrüň dowamyna dünýä türkmenleri bilen Türkmenistan türkmenleriniň arasynyň amykly açylmagy Kemal Güneşi ýerki prezident saýlawlary barada pikir ýöretmäge iterýär. Garaşdyrlygynda alandan soň Türkmenistanda Safarmurat Türkmenbaşy ýol başçylygynda Türkmenistanyň öz başdaklygy alındy. Türkmeniň baýdagam şu döwürde dünýäde parlady. Hatta Birleşen Milletler Guramasynda. Şu döwürde bütün dünýä türkmenleri öz buýsançlary artyp köp göňüllerini şad etdiler. Diýip ol aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa bolşewik häkimetiniň türkmen topragyna ornaşmagy bilen 20-nji asyryň başlaryna Sowet zulmy sebäpli ýüzlerçe miň türkmen Owganystany we Irany botup çykdy. Iranaky we Owganystany türkmen ýylatynyň sany milionlarça, ýöne olaryň anyk sanyny görkezýän resmi statistika ýok. Türkmenistan öz başdak ýurt bolandan soňra 1991-nji ýylyň maýyna Aşgabatda dünýä türkmenleriniň insan-perwer birleşigi döredildi. Bu guramy dünýäniň durly künjeklerinde ýaşaýan türkmenleri jem edip ýurdun ilkinji prezidenti
Saparmurat Niyazow dünýä türkmenläriniň ýygnaklaryna gatnaşýardy. Ýöne Awganystany türkmeniň sözlerine görä garaşdyrlykdan soňra wagtyň geçmegi bilen dünýä türkmenleri bilen Türkmenistany türkmenläriniň arasy açyldy. Ýöne soňky döwürlerde şol 30 ýylyň içinde soňky döwürlerde Türkmenistanyň ýolbaşçylary, siyasi ýolbaşçylary häzirki döwletiň ýolbaşçylary tarapyndan ýapyk gapy siýasatlaryny öňe alyp bardylar. Şu sebäple dünýä türkmenleri we Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler bilen köp uzakda kaldylar. Şonuň üçin hormatly türkmen dogalaryň bir aýtjak sözlerim bar. Diýip Awganystany türkmen öňümüzdäki saýlawlar barada özüniň arzuw islegini beýan etdi. Ol saýlawlaryň ýurdun içinde we daşynda ýaşaýan türkmen halkyna bähwit getirmegini arzuw etdi. Gelecekde şol intikabatda, saýlawlarda umuman Türkmenistan'da yaşayan ve onun daşarısındaki yaşayan Türkmenistanlı halklardan menin haýyşym, istegim. Bir şular yani bir siyasatça oy verin Türkmenistan'da şul häzirki siyasatlaryny ortadan aýryp bir täze siyasatlara göňül berip şular yani bir tüýs ýürekden Türkmen süýer edermen insanlar ortaga gelsin. Täze fikirli insanlar ortaga gelse Awganystanda yaşayan Türkmenlerin ve bütün dünyada yaşayan İran'da, Irak'ta, Suriye'de, Pakistan'da, Türkiye, Avrupa ýurtlarynda, Arap ýurtlarynda yaşayan Türkmenlerin hem asasy istegi şol. Diýip Awganystany türkmen aýtdy. 1991-nji ýylyň maýyna Aşgabatda döredilen dünýä türkmenläriniň ynsanperwer birleşigine häzir prezident Gurbanguly Berdimuhammedow başlyklyk edýär. Şu wagt içinde gurama 23 töwereg maslahat geçirdi. Resmi maglumatlara görä guramanyň 14 ýurtda 27 bölümi hereket edýär. Türkmen halky bir bolsa, agyz dil berip bir bolsa, mana şular ýani täze fikirler bilen ortalara fikirlerini ortaga goýup siýasatlaryny alyp barsa, biziň asasy istegimiz şol. Sebäbi diýsen, ana şu wagt dünýäde alyp barylýan siýasatlar bütün hemmesi milli siýasatlar bolup barýar. Mana Türk döwletleriniň birleşik teşkilaty hem ortaga geldi. Ýöne bizler gynalsak da Türkmen halky şol siýasatlardan iza galan. Sebäbi bizler häzirlikçe Türkmen halkyny birleşdirip bilemiz ýok. Gerçi Türkmenistanda dünýä gümanitar birleşik umuman Türkmenleriň birleşik idarasy bar, lekin olan bir sanaglyca adam bilen dünýä türkmenleriniň sanaglyca adamlary bilen ortada işini öňe alyp barýar. Bu şu ortadaky kynçylyklary ortadan aýryp bilmiyor. Şonuň üçin gelecekki siýasatda gelecekki alyp barjak saýlawlarda Türkmenistan halky daşardaky seger içerdäkisi şular yani bilimli, ilimli bir umuman Türkmen süýer siýasatçylary dünýä siýasatyna bagly işlerini öňe alyp barýan adamlara ortaga gelmegini men haýyş etdim. Ata-babalarymyzdan gelýän bir gyzyldan hem gymmatly nakyllar bar. Biz şoňa yerip ana şular yani işlemimizi alıp barsak. Birleşsen bitersin diyor, agzala bolsan itersin diyor. Agzı bire Tanrı bir, agzalany gaňry bir. Ana şular yani hormatly dostlarım, sizlerden hem haýyşym şul. Türkmenistanda gelecek siýasatçy boljak adamlary ýaxşy fikir bilen öz oýuňuzy şoňa beriňler. Diýip Kemal Güneş aýtdy. Türkmenistan şu wagt içinde Awraly halkary guramalar tarapyndan erkin we adalatly saýlaw geçirmedi. Merkez saýlaw topar tarapyndan resmi taýdan hasaba alynan dalaşgärlerden başga ýurdun daşyna hereket edýän bir näçe opozisiýa wekili pikirdeşleri tarapyndan ýokary döwlet wezifesine dalaşgärligi hödürlendi. Ýöne olaryň dalaşgärligi Merkez saýlaw toparynyň maglumatlaryna görä hasaba alınmady. Biz Awganystan türkmenleri şol Türkmenistan'da asasi bir Türkmen halkı için, dünya Türkmenleri için alad edip bir çapyon adamları bizim kaptalında onu kolluyoruz. İnşallah bizler hem Awganistan'daki Türkmenler destek buluruz. Bizler hiç vakt Türkmenistan'da yaşayan Türkmenler için bir yaman niyetimiz yok. Hatta dünya uruşunda derdi adamları kalman pille Awganistan Türkmenleri şora uğratacak oldular. Yani ilimli, bilimli, bir fikirli yaşıllığımız edermen halkın içinde yolbaşçı bolup gören adamlarımız şol alyp barylýan siýasatlara garşy durup börden Türkmen hiç wagt öz ata-baba ýurduna galyç götermezdi. Börden şol uruş zamanında da bärden boljak hereketi aldylar. Manşular yani bizler Türkmenistan halkyny, milletini söýýäs. Bizler hem ata-babalarymyz şol Türkmenistandan gaýdyp şurada Awganystanda ýaşapýar. Bu fikirlere biz İran Türkmenleri bilenim, bütün Irak, Suriye Türkmenleri bilenim ara gatnaşygymyz bar. İnşallah olaryň hem fikirini alyp görýäs. Hemmemiziň bütün dünyada ýaşayan Türkmenleriň fikri hemmesi bir. Şol asasdan dişi gelecekde
fikir edip şular yani bir Türkmen süyer milli adamları ortağa getirip siyasatçı bilimli düşünceli adamları ortağa getirip şular yani bir Türkmenistan'da saylaw bolsa diýip Awganystany türkmen aýtdy. Ol beýleki Merkez Aziýa ýurtlaryna täze liderleriň syýasy sahna çykyp reformalary amala aşyrýanlyklaryny aýtdy. Galy berse de Awganystany türkmen, özbek, kyrgyz we täjik ýolbaşçylarynyň Awganystanda ýaşaýan etnik özbekleriň, kyrgyzlaryň we täjikleriň aladasyny edýänliklerini aýtdy. görüşüňiz yani başga Merkezi Asiýa ýurtlaryndan hem ütgeşikler geldi. Şular yani saylawlar boldy. Aňa doňat fikirli adamlar ortağa geldiler. Ýöne şol memleketlerini ya şol ýurtlaryny şol kynçylyklardan ýewaş-ýewaş özlerini aýryp barýarlar. Amana Kazakstanda görüp otursaňyz bütün Kazaklaryny hatda alyp gitdi. Özbekistan man şular yani Awganystanda ya başga jaýda ýaşaýan özbeklere destek berip otyr. Kyrgyzstan şöyle. Şular yani siyasetleri alıp barsa, yani şu Türkmenleri birleştirirse bizlerin geçmişteki ata babalarımızın alıp barayan siyasetleri hem dünyada ulu devletler kurdular, ulu imparatorluklar kurdular. Yani yeniden Türkmenler birleşse, bunlar ağız dili bir bolsa hem mecayda birleşip bir ulu güçlü devletleri inşallah Türkmenistan'dan bulur. Onun daşasında yaşayan Türkmenlerim hemmesi bunu inşallah gollar. Diýip ol aýtdy. Kemal Güneş tutuş dünýäde dowam edýän agyr kynçylyklary ünsü çöküp bütün dünýä türkmenleriniň birleşmegini arzu etdi. Hazırki zamanda bütün dünyada halklar köp ağır halatlarda yaşıyorlar. Şul kynçylyklary aradan ayırmak üçün akıllı başlı siyasetçilere Türkmen dünýasynyň ihtiyacı var. Bütün dünya Türkmenleri arzusu gelecekte birleşip bir fikirde ağzı bir bolup hareket etmek Allah Taala'nın özü nesip etsin. Diýip Awganystany türkmen arzu etdi. Ozalam aýtışymda ýaly dünýä türkmenleriniň anyk sany barada statistiki maglumat ýok. Ýöne käbir ensiklopediýalarda dünýädäki etnik türkmen ilatynyň sany barada maglumatlara duş gelmek mümkin. Ulu Rus ensiklopediýasynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanda 4 million töweregi türkmen ýaşaýar. Şeýle-de Özbekistanyň Navoiy oblastyna 200 000 töweregi, Günorta Günbatar Täjikistanyň hususan Kafirnigan we Vaxş çülgelerine 15 000 töweregi, Demirgazyk Awganystana 1 million töweregi, Demirgazyk Günnogor Iranyň Gülistan, Demirgazyk Horasan we Horasan Rezavi vilayatlaryny 2,4 million, Siriýada, Liwanda, Iordaniýada we Türkiýede Türkiýanyň esasan merkezi Anadolu regionuny 10 million, Russiýada Stavropol we Astrakhan türkmenleriniň oşanyňy 37 000 töweregi türkmen ýaşaýar. Şeýle-de Rus ensiklopediýasyna görä Günorta Gürjistanyň Samtskaya Javakhati okrugynyň Akhaltsihe şäherine, Günnogor Azerbaýjany we Ermenistanyň Lori, Gekharkunik we Syunik oblastlaryna da türkmenler goýçun bolup ýaşaýar. Hytaýda salarlar diýilip tanalýan gelip çykyşy boýunça türkmen ilaty bar. Benim asasi dilegim ve alyp barýan işlerimde de arzum, umytym şul nesillerimize, gelecek nesillerimize hizmet edip geçmişteki ata babalarımıza ruhunu şad etmek için birleşmek arzusunda. Bu bütün dünyanın Türkmenlerinin arzusu şundur. Diýip Awganystany türkmen aýtdy. Türkmen medeniýetine görä dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň Aşgabatda geçirilýän ýygnaklaryna daşary ýurtlarda ýaşaýan ýüzlerçe etnik türkmen gatnaşýar. Türkmen resmiýetleri dünýä türkmenleriniň Aşgabatda geçirilýän ýygnaklaryny özleriniň daşary ýurtlardaky türkmen diasporasynyň aladasyny edýänliklerini aýdýarlar. Watansöýçilik, dostluk, insanperwerlik biziň halkymyzda gadymy döwürlerden bäri mahsus bolan öz boluşly aýratynlyklardyr. Bu asyrly ýörelgämizi münasip dowam etdirip biz milletimizi jewizleşdirmäge, dünýä türkmenleri bilen köp ugurly gatnaşyklarymyzy giňeltmäge, ýurdumyzyň halkara syýasy, durmuş ykdysady, medeni giňişlikdäki orunyny ýokarlandyrmaga döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri hökmüne aýratyn ähmiýet berýäris. Dünýä türkmenleri bilen doganlyk gatnaşyklarymyzy hasy giňelýäris. Ediz doganlarymyzyň garaşsyz bitarap watanymyza erkin gelip gitmegi, ýurdumyzda işlemegi we okumak üçin olary ähli zerur goldawlary berer diýip türkmen medeniýeti prezident Berdimuhammedowyň sözlerini sitirleýär. Ýöne daşary ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenler özleriniň ata watan arkaýyn siýahat edip bilmeýänliklerini, wiza kynçylyklary bilen ýüzbeýiz bolýan ýanyklarına aýdýarlar. Şonuň için bütün dünya Türkmenleri halkyna seslenýän, umyt etýän, arzu etýän Türkmenistanyň içinde we daşyndaky türkmenler gaflat uýkusynda ýatmasynlar, fikirlensinler. Dünya nahalatda ýürep barýar. Bizler Türkmenler nahalatda galyp barýar. Şonuň için oýansynlar, öz ekballaryny Türkmen milletiniň bütün dünýäde ýaşaýan Türkmen halkynyň ekbalyny oýandyrsynlar, birleşip hareket etsinler.
diýip Awganystanly türkmenleriň milli hereketiniň başlygy Muhammad Kemal Güneş aýtdy. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.